Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Bu gedek bolsa edil häzirki wagtda daşary ýurtda öz işini dowam etdirýän ýigitlerimiz şatlyk bilen Şöhradyň adyndan mehriban käbesini, ýagny bahar gelnejäni 50 ýaş ýubiley toýu bilen gutlap barýas. Onda Daşow vilayatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň Gyzyljagalak geňeşliginde ýaşaýan ýazur daglara tarap biz Zeyhunjan agam bilen birlikde ýola düşdük. 5-nji orta mektebiniň kätibi bahar gelnejäni tüý sürekden gutlaýas mehriban ogurlarynyň adyndan gutly bolsun, gelneje ýaşyň uzak bolsun. Onda bagly pursatlary Zeyhun Production YouTube kanalymyzda size hodurlaýas. Assalamu alaykum hemmäňize. Ana bir sarpalyň onda başlaýlar. Ýazyrda assalamu alaykum ha. Sağman geldiňmi? Ona toý dik geldi tapyňda. Allah jan hemişe-de diňe toý diýip atlaly. Sağ ol. Gelneje gutly bolsun, ýubiley ýaş toýuňla gutlaýas. Bahar gelneje. Ýürüýte ogullaryň adyna gutlak geldik. Daşary ýurtda zähmet çekýän ogullaryň Ýürüýte Şatjanyň adyndan, Şöhratjanyň adyndan ilk bilen size gyzgyn salam. Süýji arzuwlar ýaşyňyzyň uzak bolmagyny tüý sürekden dilek edýär. Hemme mene şu tüýjilik tortuny size sowgat edýär doglaňyda. Bu sowgatlaryň barysy däl, ýene-de sowgatlar hälikän, ezip bazadyr gowuşurlar. Gowmy ýagdaýlaryňyz hemmäňiziň. Janyňyz sag bolsun. Ine 400 dollar şatlyk bolgandan. Ne 400 dollar Şöhrat oğlun adına. Ya yadırda sana da var. Sayını ad görmersin 200 dollar. Her 200 dollar. Şuna versen bana versen. Ben sana vereyim. Hayır. Ne bana Hint sevgi değil ya. Sağ ol. Uzak yaşa. Sağ ol. Ne yürüyte şu yerde yine de kutloglar var. Bahar gelnece mehriban dogollaryň adyndan, Arslan dogonyň adyndan, hemem Döwran dogonyň adyndan şu mobil telefonum taýýar. Şatlyk ogluň adyndan ne gülýär. Şatlyk senen boş goýmaly diýdik. Ýöreýte şatlyk bilen Şöhradyň adyndan, ne mehriban agalaryň adyndan. El sarpalyň. Hemmäniň gapysynda toý bolsun. Ýazyrda. Sağ ol nende şuna lübley toy hemme desi etsin. Amin. Öýüňizde toy bolsun, tomoşa bolsun, baraka bolsun. Sağ ol, amin. Sağ olun. Şatjan, Şöhratjan. Sağ olun tawgatlaryňyza tagaman gedin. Siziň bagtyňyza, tagtyňyza gowanlyk metip etsin. Dogunçyklamam jan sağ bolsun. Ilmiň günümiň hemme muallimlerim, işgal kardeşlerim, gyrlarym, oglanlarym, gellerim, eltilerim, goňşularym hemme sağ olun. Silak gelenigde hemme metip etsin ýubiley bellemek. Sizem sağ olun. Silap geldiňiz. Bahar ýazyrdy, ýaşyňyz diýim bolsun, göregliň ýaşyny bersin. Allah jan çağlaň bagtyna gowanyp ýaşaň, elme damy gülerýiň sol. Hemişe şu ýerде toý dik geler. Endiki şöyle satjaň toý natural Allah jan. Mama uzak ýaşa. Görjeglim ýaşyn ýaşa. Ejekam uzak ýaşa. Çağlaň bagtyna gowanyp gelin. Ýüzüm ýazyrdy, bahar eltip. Yaşım uzun olsun da. Gelin dışarı gelin öyle şeydir oluyor. Şeydi batırıyor. Bahar gelce yaşın uzun olsun. Yadır damilen baktılayasan. Bahar ece kavudok yasa.
Her gün toylaňyza seyit geleýle. Gelin toyuňyza turaýly gelile. Goşa toy bolsun. Gelece ýaşyň uzak bolsun. Leňe rahatyny görüp oturmak nesip etsin oglalaryň öýlendir. Hudaý jalan. Agam bilen bir ömür bagtly ýaşa. Ejekamjan. Sowadymma? Gowsuraýyn. Nesip etsin, toyuna gaýsyn. Babacan dolanyň kutly bolsun. Uzak ýaşa. Bahar jaka uzak ýaşa. Bahar jaka uzak ýaşa dolanyň bilen. Bahar jaka uzak ýaşa. Assalamu alaikum. Gel ağam. Hayır, ne? Allah'ım. Uzak yaşa. Sağ ol. Ne yörüte şu gitaristam sowgat etdi. Bahar gelene mehriban ogullaryň canly sesi. Şyhyjan. Eze hakdaýdym ýerine ýetip berýär. Manglayımda bargatın sen qarama ecemcan. Dünya dursun dura sen yok qarama ecemcan. Manglayımda bargatın sen qarama ecemcan. Dünya dursun dura sen yok qarama ecemcan. Besir dağlan qarrani, besir bağlan qarrani. Qarra sapı qarrali, sen qarrama ecemcan. Ecemcan, can kevem, sen qarrama ecemcan. Ecemcanım can ecem, hiç qarrama ecemcan. Qarşılasın koca dağ, qarşılasın koca bağ. Bolup bize arkadağım, sen qarrama ecemcan. Qarşılasın koca dağ, qarşılasın koca bağ. Bolup bize arkadağım, sen qarrama ecemcan. Besir dağlan qarrani, besir bağlan qarrani. Qarra tapı qarrali, sen qarrama ecemcan. Ecemcanım can kevem, hiç qarrama ecemcan. Ecemcanım can kevem, sen qarrama ecemcan. Amcan ýaşyny diýmezsin, göraglaň ýaşyny ver. Sowgadym ama. Sowgadyma. Ananda davaraly ýagdaýda goşurýar. Şanurun sowgady. Ha, gymmat bahal sowgat. Täjrübelejek bir baýş bolsa bir aýdym aýdyp bereýin. Sen atpın sönletim akal gözeli. Sen şanyňa tüdürün men gazaly. Gel kime bilecek eteli. Gidebilmen sen olmasan yanımda. Sen atpın sönletim akal gözeli. Sen şanyňa tüdürün men gazaly. Gel kime bilecek eteli. Gidebilmen sen olmasan yanımda. Gel gel yarım, söýgüli dildarım. Teşne kalbim kanar, eziz yarım. Gel gel yarım, söýgüli dildarım. Teşne kalbim kanar, eziz yarım. Bahar gelip külleri kulşasın açar. Kimi şatlık, kimi gaýgysyn seçer. Söýýän sözüň meniň bagtymy açar. Gidebilmen sen bolmasan yanımda. Gel gel yarım, söýgüli dildarım. Teşne kalbim kanar, eziz yarım. Gel gel yarım, söýgüli dildarım. Teşne kalbim kanar, eziz yarım. Hey, sağ ol. Hey hey
Bizim baran yerimizden sağlık sağlam şoğun. Doğru değil mi? Like basmalı. Bahar Gelnezi'nin 50 yaş jubiley toyu şeyle sağlık sağlam şoğun bilen devam ediyar. Zeyhun Production yadga geçirýär. Aliyegen yaşın ödün bolsun. Hazır 50 yaşanmadan 100 yaşta öňe geleli. O sağlam batna ama gel. Görçün gowluk bolsun. Toydy gatnaşalýan. Ejeke yaşın uzun olsun göreceğim. Dama qowluk olsun, çağa çıklan baxtına on gezme dama. ilkinci.com